Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Antony Blinken we Merkezi Aziýa ýurtlarynyň daşary işler ministrleri 28 fevralda virtual duşuk geçirdi. Duşuga Türkmenistan gatnaşmady. Habaşanyň baş diplomaty Gazak, Kyrgyz, Özbek we Täjik daşary işler ministrleri bilen geçiren duşugyny Russiýanyň Ukrainaga garşy amal açyrýan bilhassaýyn we esassyz hüjümini berk ýazgyrdy. Hemde Ukrainanyň halkyna sarsmaz raýdaşlyk beýan etdi. Bu barada Habaşanyň döwlet sekretarynyň medpuat wekiliniň 28 fevralda çap eden beýanatyny aýdylýar. Gazak daşary işler ministrliginiň çap eden beýanatyna görä duşu Gazakstanyň daşary işler ministri Muhtar Tiloberdi, Kyrgyzstanyň daşary işler ministri Ruslan Kazakbayew, Täjikistanyň daşary işler ministri Sirojiddin Muhriddin hemde Özbekistanyň daşary işler ministri Abdulaziz Kamilow gatnaşdy. Kyrgyz daşary işler ministrligi özüniň çap eden beýanatyna duşugyň dowamyny Ukrainadaky ýagdaýyň ara alynıp maslahatlaşylanyny aýtdy. Hemde Kyrgyz halkynyň Rus we Ukrain halklary bilen taryhy doganlyk gatnaşyklaryna ýyntı çekdi. Kazakstanyň daşary işler ministrligi duşugyň dowamyny sewit we halkary meseleler bilen bir hatarda Ukrainadaky ýagdaýlaryň hemde onuň Merkezi Aziýa ýetirmegi ahmal täsiriniň ara alynıp maslahatlaşylanyny aýtdy. Täjikistan bilen Özbekistan öz ýaýradan beýanatlaryny Ukrainadaky ýagdaýlary asla agzamady. Türkmenistan duşugy düýbünden gatnaşmady. Eýsem ýakyna Moskwa sapar edip howpsuzlygy maslahat eden Raşid Meredow näme sebäpden C5 goşmak bir ýygynyna gatnaşmady. Azatlyk radiosy bu soragyň mümkin bolan jogaby bilen gyzyklanyp Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'e mikrofonu uzatdy. Ekspertiň pikirine görä Türkmenistanyň hökümet başlygynyň orunmasary daşary işler ministri Raşid Meredowyň C5 goşmak bir ýygynyna gatnaşmazlygynyň aňyrsyna birnäçe sebäp bar. Ýöne şol sebäpleriň iň esaslary Türkmenistanyň beýtaraplyk statusundan hemde Raşid Meredowyň ýa ýakynda Moskwa amal açyran saparyndan ugralýar. I think it's also and probably this is what the Turkmen government would say anyway is that Meniň pikirimçe bu Türkmenistanyň beýtaraplyk statusy bilen bagly. Iň bolmany bu Türkmen hökümetiniň aýdaýjak zady. Türkmenistan resmi taýdan beýtarap döwlet çüp we C5 goşmak bir ýygynyna Habaşanyň döwlet sekretary Antony Blinken Ukrainadaky ýagdaý boýunça çykyş etmelidi. Meniň pikirimçe Türkmenistan beýtarap döwlet hökümine bu barada hiç ýyly kommentariýa bermek islemedi. Ýa-da aslynda düýbünden ýygynaga gatnaşmak islemedi diýip Panier aýtdy. Have to make any kind of comments on this or even get involved in it at all. 22 fevralda vice-premier daşary işler ministri Raşid Meredow Moskwanyň çakyrygy boýunça Rus paýtagtyna sapar edip beýleki meseleler bilen bir hatarda sewit howpsuzlygyny maslahat etdi. Duşuklaryň dowamyny iki ýurtdyň arasyna öňümizdäki 3 ýyl üçin howpsuzlyk hyzmatdaşlygynyň ýol kartasy kabul edildi. We know that Foreign Minister Meredow was just in Moscow recently. Bilişimi diýany daşary işler ministri Raşid Meredow ýaňy ýakynda Moskwa sapar etdi. Meniň pikirimçe Türkmenistan Ukraina babatda Russiýanyň basyşlaryny duýýar we şonuň üçin hem ol Russiýanyň Ukrainadaky siýasaty tanqid ediljek duşuga tarap hökmüne gatnaşmak islemedi. Olar ýygynaga gatnaşmalyk arkaly meseleleriň tutuşlugyny öňüne aldylar. Şeýlelik bilen olar hiç bir siýasaty asla goldamaly bolmady diýip Panier aýtdy. Defend or support or any policy at all. They just weren't there. Russiýa soňky 6 gün bäri Ukrainaga garşy harby hüjüm amal açyrýar. Halkary jemgyýetçiligi günwatar hökümetleri Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň Ukraina çözmek barada kararyny we dowam edýän uruşy ýazgyryp çykyş edýärler. Merkezi Aziýa ýurtlary Russiýanyň Ukrainaga garşy amal açyrýan hüjümini ýazgarmakdan saklanýar. Ekspertiň görä Merkezi Aziýa hökümetleriniň Russiýanyň Ukraina çözmegi boýunça beýanat bermekdäki çekinjegliginiň aňyrsyna birnäçe sebäp bar. Russiýa Merkezi Aziýa hökümetleriniň sewda hyzmatdaşy bolup durýar. Russiýa sewitdäki ýurtlara howpsuzlyk kepiliklerini wada berýär. Ýöne muňa garamazdan C5 goşmak bir duşugy boýunça çap edilen beýanatlar taraplaryň ýapyk gapylaryň aňyrsyna ara alyp maslahatlaşan ähli meselelerini öz içine almaýan bolmagy mümkin. What was actually said behind closed doors at the meeting is probably different. Duşukdan soň çap edilen beýanatlar duşugyň dowamyna aýdylan zatlaryň ählisini öz içine almaýan bolmagy mümkin. Gürrüňsiz Merkezi Aziýa ýurtlary Ukrainada bolup geçýän wakalar üçin begenmeýärler. Belki de olar Russiýanyň hereketini goldaýan nädirler. Galyberse de has Adol Putin Russiýanyň taryh çäkleri barada gurrunlar etdi. Bu gurrunlarda agzalýan territoriýalar Merkezi Aziýanyň hem öz içine alýan çäkler hökmüne kabul edilen bolmagy mümkin. Russiýa 18-nji asyrda Gazagystany 19-njy asyrda tutuş Merkezi Aziýa goşuny girdipdi. Şonuň üçin şu günler Merkezi Aziýada Russiýanyň baş matlaby dogrusyna oňoýsuzluklar bardyr. Eger Russiýa Ukrainany almagy başarsa, nowatdaky kim bolar? diýip Panier aýtdy. Feelings that they must have in Central Asia right now about what Russia's ultimate intentions are. If they manage to take Ukraine, then what comes next?
Merkez Aziýadaky ýurtlaryň köpüsi garaşly döwletleriň arkalaşygyna agza bolup durýar. Olaryň käbiri kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasyna, käbirler bolsa Ewraziýa ykdysady birleşigine agza bolup durýar. Bu guramalar Russiýanyň agylyk edýän halkara guramalary hökmüne tanalýar. Panýeryň pikirine görä, Merkez Aziýa ýurtlarynyň Russiýa bilen ýakyn gatnaşygy we bu gatnaşyklaryň töweregindäki beýleki ýagdaýlar olary Ukraina babatyna öz pozisiýalaryny açyk beýan etmekden saklaýan bolup biler. Olar köýüň üstüne otyr. Bu aňsat däl, bu olar üçin kyn pozisiýa. Olar haçana çelle häzirki pozisiýalaryny saklarlar. Öňü soňy ol ýa-da beýleki tarapy saýlamaly bolar diýip Merkez Aziýa boýunça ekspert aýtdy. They're sitting on the fence. It's a tough position for them. You wonder how long they're going to be able to keep that position before they have to pick one side or another. Aşgabatyň häkimetleri 12-nji martda geçiriljek irki prezident saýlawlaryna dürli çäreler bilen taýýarlyk görýär. Saýlawlara taýýarlyk çäreleriniň çäginde häkimetler reýtleri geçirip ten we psihotrop maddalarynyň sowdasy bilen bagly 200-den gowrak adamy tutsak etdi. Şeýle dolar ilatyň giýjeki hereketine gödöwçüligi güýçlendirdiler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmesi paýtagtdan habar berdi. Aşgabatyň kanun goraýjy edaralarynyň birindäki ynamdar çeşmämiziň habarçymyza aýtmagyna görä, soňky bir hepdäniň dowamında ten we psihotrop maddalarynyň sowdasyny edýän we olary satyn alýan raýatlara garşy reýtler geçirildi. Milli howpsuzlyk ministrliginiň raýat geyimli işgärleri we paýtagtyň polisiýa müdirliginiň işgärleri tarapyndan geçirilen reýtlerde 220 çemesi adam tutsak edildi. Olaryň arasynda aýal maşgalalary we erkek adamlar bar. Olar arzuw desap tutsaňda saklanýar. Bu adamlar babatyna ýam sudy işi gozgalyp häzir kaziýet kararyna garaşlýar. Olar ýurdun Jenaýat kodeksine laýyklykda 1 ýyldan 8 ýyl içen iş getirmek bilen ýüzbeýid bolýarlar. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýtdy. Ol bu reýtleriň Milli howpsuzlyk ministrliginiň we paýtagtyň polisiýa müdirliginiň işgärleriniň döwlet we şahsy ulaglarynda geçirilendigini hem belledi. Bu reýtler Aşgabatyň dürli köçelerine, mehmanhanalaryna, şolsanda Arçavil şaýolunyň uğrundaky mehmanhanalaryň bir näçesine amala aşyryldy diýip çeşmämiz sözüne goşdy. Adatlykda bu mehmanhanalaryň atlary barada dolu maglumat bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Bu mehmanhanalarda kämillik ýaşyna ýetmedik gyýlaryň ten sowdasynyň bolýanlygy barada enatalardan onlarça arda degişli edaralara gelip gowuşdy. Diýip çeşmämiz belledi. Adatlyk baýdylanlar barada goşmaça maglumat ýa kommentari almak üçin paýtagtyň polisiýa müdirligi bilen habarlaşdy. Telefona jogap beren resmi bizde bular ýaly zatlar barada maglumat ýok. Bu maglumatlary bu zatlar bilen meşgullanýan edaralardan soraň diýip jikme-jik maglumat bermän telefonu goýmak bilen boldy. Adatlyk bu barada Milli howpsuzlyk ministrliginden hem kommentari alyp bilmedi. Şu günler saýlawlara taýýarlyk çäreleriniň çäginde häkimetler giýje saat 11-den soň raýatlaryň hereketine gödöwçüligi hem güýçlendirdi. Aşgabatyň köçelerinde nowatçylyk çekýän kanun goraýjy edaralaryň işgärleri goşadyrnak içinde maksatsız köçede ýöreýän raýatlary, hususan-da odal kaziýet jogapkärçiligine çekilen adamlary saklaýarlar. Olardan nire baryandyklary, näme üçin baryandyklary sorulýar diýip çeşmämiz gurrun berdi. Ýatlasak Türkmen News neşri özüniň 23 fevralda çap eden habarynda odal kaziýet jogapkärçiligine çekilen raýatlaryň we zähmet düzüdüş dispanserlerinde alkogolizme garşy bejerge alan adamlaryň 16 marta çenli her gün polisiýa bölümlerine barıp özlerini bellige aldyrmaldygyny habar beripdi. Bu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşri geçen hepde paýtagtyň mekdeplerinde ýokary synp okuwçylar we olaryň enatalary bilen duşuklaryň geçirilendigini habar berdi. Neşir öz habarçylaryna salgylanyp 28 fevralda çap eden maglumatynda bu duşuklarda 18 ýaşyny dolduran ýokary synp okuwçylara, olaryň enatalaryna we doganlaryna goşadyrnak içinde ýurtda durmuşy has gowlandyrmak üçin Serdar Berdimuhammedowa ses vermäge çağırış edilendigini aýtdy. Adatlyň habarçylary şeýle çağırşlaryň ýurdun Lewap, Balkan we Mary vilayetlerinde hem edilendigi, Serdar Berdimuhammedowyň wagdynyň onuň dala şäherligi bellige alınmadan odal başlanandygy barada ençeme gedek habar berdiler. Türkmenistanda duýdansız öňlan edilen irki prezident saýlawlary 12 martda geçirilýär. Halk maslahatynyň 11 fevralda geçirilen nowatdan daşary mejlisinde prezident Gurbanuly Berdimuhammedow
Nurmuhammedow prezident wezipetinden çekilmek niyetini ma'lum etdi. Saýlawlary we sala salşyklary geçirmek boýunça merkezi toparyň sanawyna görä ýurdun syýasy durmuşynda tanylmaýan 8 dalaşgär we Serdar Berdimuhammedow 12 martda prezidentlik wezipesi uğrunda bäsleşer. Yerli we halkara synçylar yetip gelýän türkmen saýlawlaryna ýurdun iň ýokary döwlet wezipesini atadan ogly geçirmek synanşy hökmünde syn berýärler. Türkmen häkimetleri ýurtda koronawirusyň iki hadisatynyň hem hasaba alynmandygyny öňe sürýän wagtda ýurdun durly künjeklerinde ilata Covid-a garşy 3-nji booster tanzymlaryny urup başlady. Azatlyň sebäplerdäki habarçylary häkimetleriň taýlawlaryň öňe sürýärsi käbir Covid çäklendirmelerini gowşatmagy göz öňünde tutýan döwri koronawirus hadisalarynyň entigem ýüze çykarylýandygyny aýdarlar. Marda 20-70 ýaş aralygyna kiraýetlerin ählisine koronawirusa garşy 3-nji sanjym urulýar. Häkimetler öňüne alyş çäreleri diýip döwlet edaralarynaky işgärleri hem öz hasaplaryna Covid-19 testinden geçmeli diýerler. Munyň üçin 100 manat bermeli. Dip marly büdjetçileriň biri 1 martda atlandyrylmasızlyk şerti bilen Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. Mundan 2 hepde töweregi ozal Aşgabatda we Liwapda hem ilata booster tanzymlary urulyp başlandy. Yerli habarçylarymyz adamlara Russiýanyň Sputnik Light vaksinasynyň berilýändigini, şeýle-de 3-nji tanzymy urdurmadyklary öz sebäbiniň daşyna çykmagyna ruhsat berilmeýändigini hem belläpdiler. Türkmenistan geçen ýylyň iýulynda Covid-19 vaksinasyny hukmana etdi. Bu ağırlıkda marda habarçymyz vilayatyň käbir sebitlerinde, hususan da Serhidabad etrafynda koronawirusu ýulgyanlaryň ýüze çykarylýandygyny aýdýar. Türkmenistan şu wagt içinde öz çäginde resmi taýdan hiç ýyly koronawirus hadisasyny hasaba almady. Ýöne pandemiýanyň dowamynda hukmany maska rejimi, sebitara hereket çäklendirmeleri ýaly mejburi düzgünleri ornaşdyrdy. Mundan başga da dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň birinden syzyp çykan maglumatlarda virus ýulgyanlaryň, ondan hilak bolýanlaryň hem köpdigini ykdylýar. Mundan öň türkmen emeldarlary 12 martda bellänen irki prezidentlik saýlawlaryna gabat şu aýdan başlap käbir çäklendirmeleriň gowşudylyp başlanjakdygyny ýaresmi ýagdaýda ýaňladypdyrlar. Bularyň çäginde Suwda merkezlerindäki egnisk dukanlaryny, delekanlary, gözellik salonlaryny, toý dabarasyny geçirmek üçin restoranlar, kafeleri gaýtadan açmak, sebitara gatnawlaryny täzeden ýoly goýmak planlaşdyrylýandygy bellenipdi. Emma Azatlyň marda habarçysy 1 martda ähli çäklendirmeleriň henidim saklanyp galýandygyny, sol sanda raýatlanyň öz ýaşaýan etraplarynyň daşyna çykmagyna hem ruhsat berilmeýändigini gurrun berdi. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar dogrusynda ýurdun Saglyk Ministrliginden we degişli sebäpleriň häkimliklerinden goşmaça maglumat ýa kommentariýa almak başartmady.